Salam dostlar, hemmeňizde iň gowy arzulary ýollaýan, bilýäňiz yakynda 2 sanak täze aýdym işläp size ýetirdim. Aýdymlar göwnüňize ýaranlar diýip umyd edýän. Birinji aýdym giýje sensiz. İkincisi, meni unut. Dostlar, hökman dinläp görün, aşağıda sylkalaryny goýýan we öz pikirlerinizi ýazyn, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Bugunlarym täze aýdymyň üstünde işleýäs. Bu aýdymyň şekliniň köp bölegi 3D grafikada işlenir. Nesip bolsa onam ýakyn günlerde size ýetirýär. Janyňyz sag bolsun, wagtyňyzy hoş geçirin.